Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan Habarlar gepleşigimizin mehriban tomoşaçylary. Hormatly tomoşaçylar, biz size dünýäniň iň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýurtlar boýunça ýetirmege dowam edýär. Biz size öň bir näçe döwletiň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýurtlar boýunça ýetiripdik. Olar baradaky video habarlarymyzy Atavatan TV YouTube kanalymyzda we Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Bu gezek bolsa size Rumeniýanyň ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetirmek isleýäris. Mehriban ýaşlar, habara başlamazdan ozal, egerde araňyzda daşar ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, resmi namalaryň terjimesi boýunça makul hyzmat terjime merkezine ýutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Mehriban tomoşaçylarymyz, gelingini bolsa esasy habarymyzy dowam edelim. Ýewropa Birleşiginiň agzasy bolan Rumeniýada ýokary bilim ulgamy ýigderli ýokarlanýar. Bu ýurdun ýokary bilim ulgamy Ýewropanyň ýokary bilim ulgamynyň geňeşligine degişlidir. Soňky ýyllarda Rumeniýanyň mektepleri dünýä reytinginde barha ýokarlanýar. Häzirki wagtda olar günnäger Ýewropanyň iň gowlarynyň arasynda. Rumen dilini bilmeýän bolsaňyz alad etmeň. Käbir mekteplerde bir ýyllyk taýýarlyk kursyny geçmek mümkin. Bu ýurtda maglumat tehnologiýasy, kompýuter tehnologiýasy, täjirçilik, biologmançylyk, injenerçiligi ýaly urlarda has kämil bilim almak mümkinçiligi bar. Türkmenistanyň bilim ministrligi hem ýigderli Rumeniýanyň ýokary okuw mekteplerini ýokary hünär bilimi bakalavr maksatnamasy boýunça seçibaş işini geçirýär. Üstümizdäki ýylda seçibaş işleri geçirilip gutardy. Umuman, mehriban ýaşlar, siz Rumeniýada bilim almak isleýän bolsaňyz, onda siz Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytymyzyň bilim bölüminden Rumeniýanyň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanawy bilen tanışyp bilersiňiz. Mehriban muşdaklarymyz, habarymyzyň ahyryna şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýän bolsaňyz, Atavatan danışmanlyk, ýaýynjylyk, terjime, turizm we bilişim şereketine ýutup biljekdiňizi ýatlatmak isleýärin. Atavatan danışmanlyk we terjime merkeziniň salgysy, Agsaray mahallesi, Kocubey sokak, Erler apartmany 34, D7, gat 4, Fatih İstanbul. Habarlaşma üçin telefon belgisi 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73 90 212 633 40 00 862 60 52 61. Hormatly tomoşaçylarymyz, egerde siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.